Yerli synçy türkmen häkimiýetleriniň çäriýe gasyr wagtary dowam etdirýän üzüňeleşmek görelgesine syn edip, ýaşaýjylaryň hereket azatlyklarynyň, syýahat mümkinçilikleriniň barha beter çäklendirilmeginiň yerli ilaty edilen iň uly ziýan bolanlygyny öňe sürýär. Türkmenistan gyda döwletleriniň arasynda özara wizasyz hereket boýunça 1992-nji ýylda baglaşylan Bişkek şertnamasyndan çykmak kararyny ilkinji bolup 1999-njy ýylyň martyna aýan etdi. Sondan 3 ay soň 1999-njy ýylyň iýun aýynda Türkmenistan gyda ýurtlarynyň ähli üçin wiza düzgünlügi girdi. Anonimlik şertinde urlaşan Daşowly enäniň pikirçe üzüňeleşmek çäreleri has öň 1995-nji ýylda Russiýa bilen aradaky göni demir ýol gatnawynyň ýatyrylmagyndan başlandy. 1996-njy ýyla çenli türkmen ýolagçy otlarynyň daşary ýurtlara amala asyrýan ähli reisi ýatyrly. 97-nji ýyla çenli halkara awtobus gatnawlary şol sanyna Daşowl nöküs awtobus hem ýatyrly. Goňşy ýurtlar bilen aradaky uçur gatnawlar hem aýrly diýip ýaşaýjylar aýdýar. Prezident Sapar Murat Niýazowyň janyny kastetmek synan şu hökmünde taryhy giren noýar wakasy tranzit otlarynyň hem düýpli azalmagyna, türkmen ýolagçylarynyň galan tranzit otlaryna mündürilmezligine alyp geldi. Synçy şondan soň türkmen wizasyny almagyň görülip estilmedik derejede kıyınlaşanlygyny, türkmen tarapynyň 2003-nji ýylda Aşgabat bilen Moskwanyň arasynda baglaşylan goşur aýatlyk şertnamasyndan hem çykyp üzüňeleşmegi has güýçlenýärligini öňe sürýär. 2007-nji ýylda Aşgabatda hökümet täzelenenden soň Ankara türkmen raýatlarynyň Türkiýe bir aýlyk wizasyz gelmegine ýol açdy we bir Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe iyisi adamlar üçin dören gowy mümkinçilik boldy. Emma Aşgabat ilki 2013-nji ýylda Özbegistan bilen, 2022-nji ýylda bolsa Türkiýe bilen doly wiza düzgünlüğüň giridilmegini gazandy. Synçy ýurdun üzüňeleşmek siýasatynyň Serdar Berdimuhammedow döwründe hem dowam etdirilýändigini, ýurdun çäginden geçen iň soňky halkara otlarynyň, Täjikistanyň Russiýa gatnaýan ýolagçy otlarynyň tranzit gatnawynyň hem dol kesilenligini belliýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň bir emellarynyň anonimlik şertine aýtmagyna görä, otly gatnawy üçin wiza düzgünlügi düýpden mesele däl. Aşgabat bilen duşynda Türkmenistanyň çäginden ortada barýan täjik ýolagçylaryndan wiza talap etmezlik barada ýürüýte şertnama baglaşdy. Şeýle şertnamalary beýlik ýurtlary bilen hem baglaşyp bolardy. Ýöne muňa Berdimuhammedowlaryň syýasy erki we islegi gerek dip Daşary işler ministrliginiň işgär aýtdy. Onuň sözlerine görä, öz aralaryna wizasyz gatnawy ýola goýan goňşy ýurtlar ony milli howpsuzlygy wehim diýip hasap etmeýär we türkmen ýolbaşçylarynyň logikasy hatda ýurdun Daşary işler ministrliginiň işgärleri üçin hem düşnüksiz. Maglumat üçin edilse, syzyp çykýan habarlar, sosial mediada peýda bolýan suratlar bir üzüňeligiň dolandyryjy gatlygyň agdalary, olaryň çağalar üçin hiç hili syýahat kynçylygyny döretmeýändigini işaret edýär.